aş saýlaýaňyz. Onda siz hiç ýerik seretmän göni stena seredip oturmaly bolýaňyz aş saýlaýan bolsaňyz. Şeýlemi? Waý utanaňokmy? Bu bir iň erbet adam diýýär, men näme diýeýin muňa diýýär. Adamlaň halamaýan adam seň ýanyňda oturmana ol mynasyp däl diýip gygyrýar oňa molla. Günaýdyn akym geçme gowy dilegler etjek zat etjek bir bir amin ýaz isleýän bolsaň akylym günüňiz aýdyň haýyrly bereketli rysgally gowy gün bolsun Allajan siz üçin haýyrly bir gün bolsun hassahanada ýatan görgüljiklerem Alla şypa bersin esasy zat amin ýaz akylym gowumysyňyz turduňyzmy sag aman. Size näme sorajak? Indi geçesiň gelse geçäý. Indi size näme sorajak meňkiler? Meni ýürekden görýänler. Siz haýsy sabuna ýuwduňyz? Şony sorajak. We siziň ýüzüňiz nähili problemaly ýa-da problemaly dälmi? Garaz şony kommentariýada belleseňiz şu gün biz agşam Güläş bilen oturyp sizden gelen soraglara Jogap bermekçi şony gaýrat edip ýazmagyňyzy sizden haýyşt etýän. Edil şumat alyp indi ulanyp görjek diýen bolsaňyzam şu nomera jaň ediň. Duran birde ýatdan çykypdyr geçmän bir esasy seret gözüme sokýan hiç hili agyrýan däldir sebäbi hiç hili kraska ýokda gözümde ýüzümde ine a tak ýüzüňizde gözüňizde kraska bolsa agyrdar gözüňizi bu tebigy sabun akylym näme sorajak bolýan Optum aljaklar bar. Elbetde optum alsaňyz baha üýtgeýär. Nähili almaly, neneň almaly welaýatda biz ýa-da öýe getirip berýäňizmi? Garaz sabun barada hemme soraglaryňyzy 861 83 83 87 nomera jaň edip bilip bilýäňiz. Hemme hyzmatlarymyz bardyr. Polka goýmak, reklama hyzmatymyz bar. Polka goýamyzsoň nirde duran bolsa şony reklama-da edip berýändirin habaryňyz bolsun. Ýöne almaly şertleri zady bar. Garaz şu nomeri goýaýyn. Ştuk gerek bolsada arkaýyn şema jaň edip alyp bilýäňiz. Laýk basmanam. Size bir gybat aýdaýyn hem kremimi çalaýyn. Gybatam däl gybatrak. Düýn aptowaýa gitdim-de hä. Aptowa bilgeşleýin gara çalamak ilki çaldym. Soňundan güneşi görkezýän. Özem filtrsiz görkezýän. Ki gül güneşiň nähili gowy kremdigini görkezmek üçin alyň şuny. 60 dörtlük 60 98 88 güläşden hemmelik dostawka edýär. Geleliň tema düýn aptowoýa gitdim. Aptowoýa gitdik güläş bilen welin neme diýýär. Bir gelin yzymyzdan ylgap geldi. Geldi-de neme diýdi. Sähra, Sähra bir minut dur diýdi. Menem durdum welin, anam şu gyzym bilen surata düşäý-dä diýdi. Menem gel, gel gülüm diýdim welin. Bu-da Güläşmi diýdi. Menem hawa diýdim. A siz diýdi, Instagramdaky, TikTokdaky ýalak diýdi, bir hilek diýdi. O zat şadyýan däl-laý diýdi. Bizem bir-birimize seretdik şo taýda. Güläş ikimiz surata düşdük gitdi. Aý onnoň bizem güläşilen soň öýe geldik zat etdik. Ol neme diýdim. Aý diýdik ýaňky näme diýdi-aý diýdik-de, owwal-a gyz diýdi. Onuň indi biziň düşünmeýän zadymyz köçelerde siz bir minutlyk wideodan hemişe şon ýalak bir-birimize oýun edip gülüşip ýörendiris öýdýäňizmi? Bilemok garaz näme niýet bilen diýdi. Menem birhili güläregem soň diýişýäs-ä bir-biz, näme üçin beý diýdi-aý? Hany, aptowoýyň orta arasynda nämä garaşdyk? Neýse, görýän bolsaň, hawa, men şo gelin diýip ýaz gülümjan. Hany, bilemok näme niýet bilen diýdi, ýöne siz bir minutlyk wideoda postoýanny şonýa bir-birimizde oýun edip, neme edip duranymyzy görýä, gözüňize geldimi ýa Aptowoýda köpçülik ýerlerde-de şoňa neme etdiňizmi bilemok. Garaz şeý diýdi. Bir hili geň gördük şoňa öýe gelibem. Şolar ýalak ine ýüzüme-de çaldym, ýüzüm ýampyl-ýampyl. Gary diýmeliler şoka. Şa palaw garyny ýa-da diýip çykýan ony. Ýene birini al şundan bir. Haýsy gökli? Ana şu. Şula? Aha. Bu da tamdyr, näme etli. Şu soňuna aýraýyn. Nämä gitdik-dä biz? Ola interwýu diýilýärmi? Interwýu. Interwýu. Bermäne gitdik-de, ana, şuňňaltjak bölejik bir wideo goýdum, hä? Üç sanak bolup. Ine, dördümiz, ine, Azatuşka-da interwýu alýar bizden, hä? Aý, ýöne goýdum ony. Hiç zat gürlämzok. Ýöne ýakynda täzelikde goýduk welin, aşagyna bar-a, hemme kişi Hemme kişi däl, ine meselem 100 sany kommentariýa bolsa, 80 sanagy aý döwür nirä barýa, ine ahyrzaman gelmişler, hudaý tutmuşlar, ine şu dördüsi kime gerek, aý şoňa meňzeş erbet-erbet kommentariýalar ýazypdyrlar bize. Paýlaşmana zat etdim. Ahyr kommentariýalary ýapyp goýdum oturyp oturyp bir birimize diýýäs näme etdik gyz biz şu wagt şolar ýaly şu sözleri diýer ýaly hemme zat diýipdirler. Her kim ýüregine görä ýazýandyr. Indi meň diýjek bolýan zadym eje şular barada näme pikir etýäň sen? Şular barada näme diýýäňler? Gadym bir rowaýat okadym. Hawa, şony aýdyp Şo rowaýatda şeý diýip ýazyldy. Okadym welin metjitde molla otyr, molla neme bir zat otyr gapdalynda gowy adamlar öz sahabalar otyr-da gapdal iki gapdalynda. A birem turyp gidýär bir daş çykmanam täret kylmanam gidýär welin bir oglan gelip şoň ýerine oturýar. Ýaňky o metjidiň uly mollasam oňa zadam diýenok gel oglum oturyber diýýär. O-da ýaňky eýlekem gelýä-de, Şuny sen tanaýaňmy diýýä, kimdigini bilýäňmi şuň diýýä. Bu bir iň erbet adam diýýä, men näme diýeýin muňa diýýä. Adamlaň halamaýan adam seň ýanyňda oturmana ol mynasyp däl diýip gygyrýa oňa molla. O-da wah-heý, wah-heý diýýä. Sen bir ýalňyş iş etdiň welin seň bar eden sogabyňam gitdi diýýär. Ondan sögüp, sögüp, onda-da sögüp goýanok, goýanok. Adamlaram şeý diýýär. Başy çykyp barýan, entegem çykypdy metjitden çykansoň sögüp barýan görüň diýýär welin, Sen gidip barýar sen balam şol entegem sögüp barýan men gürlemedim o gürlemedi ýöne eteginde ýazan perişdäň bary gitdi eden sogabam gitdi. Bu görgülä nämeler diýdi. O-da gürlemän oturýar pahyram. Molla-da gürlemän. Ýagşa günäkär. Baram how günäkärim. Gidip barýarmy, entegem sögüp barýan diýse metjitden çykyp, kellesi eşege öwrülipdir. Ýaňky. Hawa, ýaňky. Günä batarýar. Gelýär-de hawa, o. Indi günäň bar-a, hä, diňe Arak içmek, şolar ýaly erbet zatlar günädir öýdýäňiz. O zatlar günä däl, gul hakyna girmek günä. Aslynda, töhmet atmak günä. Siz bizi tanaman diýýän zatlaryňyz hemme zatdan beter günä aslynda. Näme diýýär Allajan, gul haky bilen gelmäň diýýär. Gördüňizmi, bildiňizmi, ýa ýanymda ýaşaýaňyzmy, meň geýen o zadyma köwşümi geýip ýöräp gördüňizmi, bilenok köp kişi. Şeýle bir erbet-erbet zat ýazýaňyz-da, hä? Ýüregine görä ýazýar. Şo oglanyň erbetdigini näme bilýäň, mollanyň ýanynda oturan oglan. Akylym men bara bir zat paýlaşýana ýöne aş saýlaýaňyz şoňa meňzeş menem reklama gidýär reklama görkezmeseň reklama edip adam galyň görgüli zadyny satyp bilmeýär o telewizor açsaňam nahar görkezip otyr tiktok açsaňam nahar görkezip otyr instagram açsaň Onda siz hiç ýerik seretmän göni stena seredip oturmaly bolýaňyz aş saýlaýan bolsaňyz. Şeýlemi? Nirä seretseň nahar paýlaşýan. Ýöne men bir zat görkezýänä. Waý utanaňokmy? Iýip ba iýen bar, iýmeýän bar. Waý utançsyz men aş saýlap ýörün akyl men näme edeýin alla iý saňa döneýin köwwe adamyňa aýt bolmasa getirip bersin ýöne sen ine şuňa bahana eder ýaly zat ýok hemme ýerde nahar paýlaşylýar dagy o görgülem şonça pul edip neme edipdir indi elimizde-de adam kem podpisçik sanymyz eje biz geläý şuny reklama edäý diýseler ýok diýip bilmeň söwdasy bolmaly-a bir galyň görgüliň a goýuň yz günüme şu nahar paýlaşanda meň. Hadi Seni görsler ağlama gelýär. oyna. Gel gyzym gel. Taýlanda nähili boldy gidýäňmi gitmeýänçi bolduňmy? Ha? Abazam gidýär. Ýok, sen Taýlanda diýip geldiň gelende şda. Abaza gidäýli. Taýland gowy dälmi? Eje gördüňmi? Şon ýaly gülöwser-dä bulaý çagam. Näme? Gülöwser gyzym sen. O näme diýmek? Gowy zat. Gowy zat gyzym. Ýaman gowy zat Gülöwser näme? Gowy zat gyzym, gowy zat. Çaga mara hä, zup diýip öwsüp bilýä-dä. Özem şorçik baryny getiripdir hä çemedanyna. Bosonojkaçyklaryny, kupalnyny hemme zadyny getiripdir hä. Ine gelnem welin şeý diýdi ýaňy. Eje Awaza gidäýene oň ýerine Taýlanda gitmäýin. Eje Awaza gyzgyna. Hawa. Ýanýaň, güneş kremizem alyp gideli gyzym. Eje gyzgynda. Ýakýa diýene. Ha. Mähribanlar şu wagt men size hem amatly, hem mugt Bun ýaly baha hiç ýerde ýok, bun ýaly kaçestwada hiç ýerde ýok. Prosto size bähbit bolsun diýip, ine witrina ýaly düzdüm. Onnoňam ýene bir aýtjak zadym, magazin, kommerski bazar alasy gelsede, ine şuny ýaly owadan düzseň nähili owadan bolýar witrinada-da. Indi ýuwaşykdan bahalaryny aýdyp geçeýin men size. Ine 5 litr bahasy 40 manatdan. Soda. Ha? Hawa, soda. Židki soda bolup gidýär. Ondan bulam židki soda, bul 3 litr, ýöne o zat has güýçlüsi bol. Ulanyňyzda ne görkezjek, ulanybam görkezjek. Bulam ýumşa 50 manatdan. O zat 125 gezek ulanylmaz. Şu näçe litr daýypça? 3 litr. Bulam 3 litr da, hawa, bulam 3 litr 50 manatdan. Ýani iyisini, zadyny prosta alaňyzda görersiňiz. Ondan muň probnik ýaljagy bar, ilki Muny almaýyn-da, muny alyp göreýin-dä diýseňiz, on manatdan bahasy. Židki soda. Ondan soň, wiý, ýedi manatdan, bagyşlaň, ýedi manatdan. Ondan köp zat tüweleme Altyn aýaň zatlaryna berekde. Ondan ýumşak, ekstra, ekstra bolup gidýär, şeýlemi? 30 manatdan bulam. Oňa näçe sany yslarynyň görnüşleri bardyr. Bulam posudomoýşi. Ine, 50, kiçisi on manatdan, ulusam on bäş manatdan. Ýedi manatdan ine bul lagis, bu-da on manatdan. Bu soda ýadyňyza düşendir. Iýsem gaty gowy, bularam ruçnoý. Indi ýeke-ýeke her gün bir zady siz bilen tanyş ederin. Bulardan nädip almaly Sähra sen-ä doldurypsyň diýseňiz, şu iki nomera jaň edersiňiz, TikTokdan, Instagramdan görseňizem aşakda akkauntlaryny bellärin. Görkezeýin men size. Biz şumat has güýçlüsine ýuwup başlaýas kir maşyna. Ine. Şeýle gapajygyny alýaňyz. Židki soda has o zady güýçlüsidir bul. Ine, goýduk. Ýumşa. Ine, görşüňiz ýaly, indem ýumşasyny goýaly kir maşyna. Ysy bar-a ýaman gowy. Biz öňem ulanýas. Ysyny görýäňmi? Bahasyna gaty degýär. Nirden almaly Sähra bunu diýseňizem nomery ýüzüne goýýandyryn ekranyň. Hökman alyň. Ine. Görşüňiz ýaly. Ysyna seret. Git görelim. Ysyny. Ýa-da şeýdeýin. Ine. Şeýt. Seret. Ine, köpürçükleýşini görkezjek bolýan men, gap ýuwulýan. Söz ýok gatlarla. Bahasam 15 manat da şu ulusula Ýagny Altyn gaýa. Seret. Köpürçükleýşini. Hmm, ýaman gowy. Men bar akylym, gün zat etýän diýip, meni aňsat özüm halamasam bir zady reklamasyny etmeýän. Serediň. Prosta bar, ysy üçinem alýaňyz, ysy ýaman gowy ysy bar. Nomerlerini zadyny goýýan, arkaýyn jaň edip, zakaz beriň, getirdiň arkaýyn. Ine. Serediň ysjagazyny zadyny. Gaty gowy, gaty. Kilo salym bir kaşyk mol.